Şirin Cemal. Şirin Cemal neyime taçat verecek? Goroğlu ve Desan'dan parça. Detan açacak mı? Hava. Vay qoworyan da şeyle qoworyan detani. Detani, ho. Tuwele ma sen adın näme? Ihlas Murat. Ihlas Murat senem de şodan gelinmi? Yo. Arkadaş. He? Arkadaş. Tuwele ma arkadaş şekerden gelen. Dipta duranda neyime taçat verecek? Toy sazları. Tuwele ma toylarymyzyň bedegi boljak da. Howa. Ona ayna hayal etmen desan dinläp başlaýalım Bunu birinji. nöbet bilen dinler. Al horkumdan al Mahmud'dan al. Mamatın üstüne galip bolup, neredesin çardal çandil Goroğlu'nun cayı deyip uğra verdi. Adet köp verem. Goroğlu versem ağayımız filan çay çoğutirdi. Aynadan bir ağal yaşır öttü. İçeri eylem oşur doğun yağıldı. Goroğlu yerinden turup serese bir atın üstüne peridat atıyor. Be bu nereden geldik ha? Yürüp meydana çıkıp, ıspın cıspın adam zatın peridatmın ne misin sen? Kempir, men adam zattırın. Instal cinstal peridat olmasamam özüm peridattan kim borun derdirin. Ondan ama harulan geldin. Bay bol, sana bir münasip yar tas geldim. Şu yerde kempir Goroğlu ağaram. Hanma dutarın olsa getirip ben, eline getirip dutarı verdi. Rum elinde bir peridat, Goroğlu ve gelsin neydi. Salam hat göndermiş menden, gelip menasın neydi. Peridat Goroğlu ve yâri gelsin dedi. Salam hat göndermiş menden yâri, gelip beni yâri alsın dedi. Kelamda bardır hatları, tevlede yâri bedu atları. Gelip yiğitleri yâre, terim bilin yâre alsın dedi. Ülkem çandivilidir, gelelim hakkım boy gel yoludur. Pirimiz Hazret alıdır yâre, alı desin boy kalsın dedi. Kempir cana iman versin, küllü düşman yâre yola gelsin. Gelip Hazretini görsün yâre, serpaylar mı yâre alsın dedi. Gelip Hazretini görsün yâre, serpaylar mı yâre alsın dedi. Gatık o yerine getirdi ha. Ne ayna Atacan. Bidere Zekinlice diye. siz Nenem? näme diýäňiz? Hakykatdanam zikinlice diýen. Tuweleme Tuweleme. köp sag bolun. Ona Onda, negedegi hava- Ihlas Muratcan sana geçirýär. Gerek nowatna Ihlas Murat sana berýäs. Sana da ene şu sahnamada geçip bir ýol okuyup başarından görkezmek üçin portret berýäs. Gelen onu. Olyan oğlum onu tayar mı siz? Taýar. Bir de tayarı Ihlas Murat. Sen senem tayarı bolsaň. Baş Hani üstüne. ayaklar bana Berek bağırlarlar. kelle. Ay tuğulümü. Kelle. Tuğulümü. Yine bir sadınlak gelir. Yine bir kaku ver. Çalan.
Berekella. Berekella. Ay Berekella. tügülümü. Şu kakılıp çalyan dep saz uralına aynı molu mene usatlık bilen erkeci evedim. Yani şu saz dilini, aydım dilini yani o takıt dolya da o şolarını doğru sakladı ha. Aha. Şu dip taýdy guran bilen aýdymam aýdyp bolýar. Aydıp Şey bolya. yapmam. Aydyp Tebe ben öýdüm kiçikem çalıp aydım aytjadım da men şonun. Şeýle. Onu belki azıcık böyle onu yerine yetip berersiňiz ha. Men mi? Atajan, Oh. anan da değil kiçi wagtyň çalýan bolsa, häzir çalyp bermenem aýdyp aýdyp göreyim. Bu edege. Çalaydın mı kam? Menem aýdyp Ben aýdyp bilmedim. göreyim. Hani Han salonnu. menim çalıp gören şunu akırat barat ursat bersen. Bolya. Dağıtı bahtımdan götürdün, beni bucaya getirdin, yad ülkelere getirdin, niçik geçer halim benim, yad ülkelere getirdin, niçik geçer halim benim. Berekella. Hakykatdan biziň gepleşigimiz bu diňe bir çağajyklamadyň diýe hatda ullakan aýdymçydyr sadanlarymyzyň çağlyk döwrüniň zehinini açdy. Zehin rasça görýän. Şoň şu mehriban körpöler. Bir de tomoş etseňiz, ediň öňüne haýır etmän öz okuyup başlandyňyzy açmak üçin, görkezmek üçin biziň gepleşigimiz atnaşyň bolýarmy? Biz size garaşýar. Bugünkü gepleşigimizde gatnaşýan Ihlat Murada näme diýer? Biler zehinlice diýer. Menem zehinlice diýen. Onno zehinlice. Ine mehriban körpöler, ediz watandaşlar, bugünkü ýaşyk teleýaýlymynda zehinlice atly gepleşigimizi size getirmek isleýän zehinlerimiz, okuyup başarnyklarymız şurada barat. Biziň gepleşigimiziň her gedekki sanyna tomoşa edip, öz ukuyuňyzy, başaranyňyzy, zehiniňizi biziň gepleşigimiziň üstü bilen paýlaşmak isleseňiz, onu biziň agdyber dörejilik toparymyz size tabyrsızlyk bilen garaşýar. Gepleşigimiziň ahyryna ýene bir ýola Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň saýasynda, asuda asmanymyzyň aýasynda siziň her biriňizde jan saglyk, agdyberlik, asuda durmuşy arzu edýär. Bagçyar ýurdumyzda, toýly mekanymyz Türkmenistan diýarymyzda her bir çağajyklarymyzyň gülmek üçin, şatlanmak üçin, wagtlaryny hoş geçirmek üçin şeýlede döredilip belenäkli şertler üçin, mümkinçilikler üçin Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadaly gahrman serdarymyzy sag bolsun diýär. Goý gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun. Ömürler uzak bolsun. Yurdumyzyň paragatlygy üçin, edil halkymyzyň bagtly hemde toýly günde ýaşamak üçin durmuşy geçirýän döwletli işleri rowany ýollarda rowaj alsyn. Onun hem mehribanlar ene şeýle ýaşardy niýetleri size ýollap, ýaşlyk teleradio ýaýlamy, şeýle hem Türkmenistanyň Mahmula adynaky ýaşlar uramasynyň merkezi geňeşiniň bilelikde gurnamagynda taýýarlap, ýörükde siziň dikkatiňize ýetirýän zehinice atly gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny geçirip gutarýar. Gepleşigimiziň inlik sanlaryna görüşýänçek Hoş, sag sag bolun. bolun.